enemiz Havene selamullahi aleyha. Onun kıskaca halk boluşu. Atamız Hazreti Adam ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam su bilen qumga qarılıp palçık bolup soňra su guryp oham can indirilýär. Ruh bilen can bile berilýär. Bir kıskaca Hazreti Atamız Adam'ın halk boluşu. Allame Esami Semtun Nucum diyen kitabında ve beyliki tarih kitaplarda diyor. İnna Allah Teala alqa ala Adam ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam en-nevme. فأخذ منه ظلا من الأيسر وخلق تعالى منه حواء وأراه في منامه بقدرته كيف خلقها وهي أول رؤية رآها آدم على نبينا وعليه الصلاة والسلام. Atamız Hazreti Adam Allah Azze ve Celal atamız Hazreti Adam'a uqini oqlaptır. Yani atamız Hazreti Adam yatıp qalıptır. Uqlaptır. Ve uqdaqa Allah Azze ve Celal emrediptir. Şonu oyandırmani cerrahi edip qarnını yarıp qalp tarafından, yürek tarafından kişicik qafırgasını çıkarmalı daşaryap diptir. Şu kişicik qafırgasından, şu qafırgan töwregindäki yağından, damarından, etinden ve şoň sünkünden alıp da maddasy kökü şondan molmollayıp, şondan çıkarıp, meselen bizim halk boluşumuz sudanna, spermden. Sudan halk bolýar, we taýin insan bolupdyr. Hewenäňde maddasyny atamız Hazreti Adam'ın sol qafırgasynyň kiçik qafırgan sünkünden, etinden, damarından, yağından hewenäni roşt etdirilipdir. Oham şu Hazreti Adam'ın qafırgasyny yine öňkü ýerine leýimlenip, yine cerrahi edip, tikilip, yine öňkü ýaly tikip goýupdyrlar. Ve şu Hazreti Adam awwelin diş wörtdir. Awwalky Hazreti atamız Adam'ın diş wörşi. Dişini garnyny ýarylyp, qafırgasyndan hewene halk bolýar. Diş wörüp öýde heyran galypdyr. Oýanypdyr, inni ýanky bolan zady Hudaý Taala maňa teýýarlyk berer ýaly, deslap dişini de kökötdirdi. Meselen Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'a peýgamberlik berilmäke deslap dişini köködilýär-de, peýgamberlik beriljegini. Soňra huşda köködilýär. Atamız Hazreti Adam da şol qafırgasyndan alınıpdyr. Emma dişini de Hudaý kökötdir, şu zatly bolýarligini. Oýanypdyr. فإذا عند رأسه امرأة جالسة أشبه خلق به. Görse bir awazdan ýanana kaptalyna oti. فقال الله عز وجل هذه مثلك ومن جنسك وهي زوجتك فأنس بها. Allah Azze ve Celal aýdypdyr. Şide sünk et kan özüň ýaly bir mahluk diýipdir. O feriştelere emredipdir. Zenanalygyny düşündürüň diýip ve senin cinsinden ve sen hewirdeşiňşi diýipdir. Ve sen hewirdeşiň diýipdir. Ine enemiz hewene etten halk boldy diýilýärlerçi. Atamız Hazreti Adam gumdan halk boldy, hewene etten halk bolýan gafırgan etinden. O da Hazreti Adam atamyzyň gafırgasyndan. Täzenana Adam sundan çyry mehabbeti bolup durar ýaly. Bir tofor tarihlarda aýdýar. Adam ata hewenäni görenini meniň sünkümden, meniň etimden, damarymdan sen diýip aýdypdyr. Mehabbeti wesil bolar ýaly. Ey sowat zamanyna ýaşaýan denana, ey hakyl zamanyna, bilim zamanyna ýaşaýan erki adam, mehabbet wesil bolar ýaly. Edip ihtiram ýörer ýaly. Zor biri-birinden tekebbürlik edip açylşmaz ýaly. Zor kafirliň birin zulmahym be. Kafirliň dünýäni adaşdyran zat ahym. Näme ol? Heleyde bir ýaly adam diýip de kulak asyň. Hele erkek zenana parky ýok diýip. Erkek zenana parky bardygy belli däl näme? Zenana göwreli bolýar, zenana çaga emdirýär. Erkek zenana park eder de. Erkek zenana parky ýok diýen kefi diňleň. Bir erkekleň pikirini goýdular. Bir zenanalyň pikirlerini goýdular. Dinleň. Oham dünýäk bir zerer berdi. İnsanyň ýaşaýyşyna bahakıl zerer berdi. Näjire?
hamana filmleri izleyen ya hamana birinin almı savadı kanmıştık kafirlığın kefin kan kulağasıya kitapların kan okuya erkek zenana ikisi bir deyip okuya da ohum hamana izdivac et ya erheleyi bul ya ohum erkeğini ödiyalı gör ya şuna men hurmat koymalarını deyip yadına salmaya da ve o erkek de şeyler bir heşe zenanadır. Atamız Hazreti Adam'ın kafırgasından halk bolan inni de Hudaýyň ady tutulup akdedildi erheleyi bolunny men şuna rahim etmek men şuna rahim etmek wezifendir diýmella näme diýip men rahmet eýin diýe ha näme bir döwür adam men bir adam diýe hele bir erkek farky ýok diýe muňda gursagyndan rahm aýryldy kadimden ýaşaýan arasda ýaşaýan ilmden haberi ýok emma musulmançylykda zenanasyna rahm edipdir ärini hormat goýupdyr elip bir ýazyp bilenak 90 ýaşaçyly edip hormat bilen ýaşap bolardylar. Galmagallary badyr ýaşaýşyna. Emma bir-birini ol ýüreginiň zenanasyna rahimli bolup, o da ýüreginiň adamsyna hormat goýup geçipdir. Tabi ýa-ni kafirliň bir zalim bolup birin pikirleri wada erkekligiň farky ýok diýip. Ey jemaat bir sady mysal aýdyn ýaş oglanlar. Köplerçe kafirliň özüniň bir kanuny bar. Kafirliň ha. Meselen bir zenana hariç az keşfer başka yurtda okuyacak bolsa erinin imzası gerek. Kafirliň arasyndaky kanunyň berişi. Zenana hariç yurtda başka yurtda okuyacak bolsa erinin imzası gerek. Hop, emma bir musulman zenana şol kafirliň kefine allamdyr da erkekle näme farky bar diýip. Erini aýdy eger imza etmeseň men senden aýyrşak diýe. Kafirliň arasynda kanun ma imza alyp gitmeli erinin. Bir musulman onu kabul etmejek bolupdy. Şo kefa allan ýa-da. Hene nikahın hormatı. Hani akdın ihtiramı. Hani nikahın hormatı. Bu oğlunu belli zat gibi. Ay İslam'da falan deyip ağzını doldurdu. Hani sen öz edebin. Hani hormatın. Hani haklın. Oğudun kıplan olup ay İslam'ın veren zererinden deyip erinin icaz almak inni zerer mi? Ya zinanasına rahimli olmak inni zerer mi? Din İslamiyetin aydiyan zadi. Eýämiz Allah Azze ve Celal aýdýar, er zinanasyna rahimli bolsun diýe, ýa açyk aýdyldy. Zinanasyna adamsyna hormat goýsun diýe. Şoň ýeresiniň gürrüňi zererli ýa beýleki bolupdyr. Bir musulmanyň ahlagyny görüp dinine zerer bermesin. Bir adamyň ahlagyny görüp bir iman dünýeden geçegamasyn. Bir kafirin, bir nejis adamyň kefini gulak asyp, nury imanyny sıfırlayıp kabryna gaşyn gidegamasyn. Bir karanqylykda ýaşaýan suwun işşek bolanna bismillah. Bismillah diýmeýän adamyň kefini gulak asyp da kafir bolup dünýeden geçegamasyn. Allah'ın huzuruna boyur gözünün ýaş tökünüp kan ağlarının hayrı bolmaz ha soňra. İnatasy musulman bolup da inatasy Allahu ekber diýip de bismillah diýip de elhamdülillah diýip geçerligi meňe hayrsyz bolup da bir kafir geçemesin bu ogul. Ya dereň sırap, ya okuly sırap, ya awadan sırap, ya bir tofar adamyň kefine gulak asyp, o da bir nejis adamyň kefi. Bir tofar kafir adamlaryň ýaşaýyşynyň daşyny gözläp, gözübilen zendigisini gözledip, içiniň garaňkydygy, nursuzlygy, dehresiz, gusulsuz, terbiyesiz, namazsız, ruh, nur öýünde ýokdugyny görmäni daşyndan görüp de bir iman dünýeden geçegamasyn. Bir bismillahiň, bir Allahu ekberiň, bir dehretin, bir guslun, bir erine hormat, bir zinanaga rahim, şodur şu nurdur. Şodur şu eýämiz Allah'dan rahmatdır. Ey musulmanlar! Oğlancıklara, kıyılara terbiyet ver. Elini tutup medreseye iyi verip de, elini tutup danışgaha iyi verip de, alın hakaştın bar Allah yarın deyip de, öwürlüp öýe gelýänçe kafir bolup dilagamasyn ogul gyýdymyz. Gaýtaý deyin. Öýden hemen sawat etjek, okul etjek deyip ýola salyp, musulman edip öýden çykaryp, öýe gelýänçe kafir bolup dilagamasyn öýmedi. Yok, kafir bolup kabryna giragamasyn. Karanky bolup ebedi ýaşaýyşy kıyamatyny ýakagamasyn. İman görürüňi, nur görürüňi, gysgaça görürüň. Äriň wezifesi rahimli bolmak. Muny aýdyn, Qur'an-ı Kerimden aýt. Wa lahunna. Qur'an awvel zinanaň hakyny aýdypdyr. Haky diýen wezifesi de ha. Haky algysyny aýdypdyr. Wa lahunna. Awvel zinanaň hakyny aýdypdyr. Yani äriň wezifesini aýdypdyr. Wa lahunna mislullazi alayhinna. Awvel äriň wezifesini aýdypdyr. Soňram zinanaň wezifesini aýdypdyr. Awvel heleýiň hakyny aýdypdyr. Heley ejizdir, hakyny beriň diýdigi da, wa lahunna heleýiň hakyny ýerine ýetiriň diýdigi. Zulmet goýama diýdigi, bir rahm bolama diýdigi. Daşarda milletin ýanyny utandyrama diýdigi.
Yine de iznen ayt diye. Mislüllezi aleyhinne. Yine de analarının da boyunda vazife var diye Hudaý Taala. İnne Kur'an işi. Hiç kim kiplemeye caýy yok. İnne Kur'an Allah'ın kelamı işi. Her kim Arapça düşünýän bolsa şoňa düşünýär. Yine aýdyn. Wellahunna. Evvel arın vazifesini ayt diye Hudaý Taala. Heleyin hakkını ayt diye. Sonra heleyin vazifesini ayt diye. Arın hakkını ayt diye. Wellahunna heleyin hakkı diýdi. Mislüllezi aleyhinne. Sonra arın kin ayt diye. İnne Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözünden bir söz aytıp bereyim. Yine de 6-7 daqiqaga wagtymyz bar. İnne mından meýler taqriban 3 meseleler bar. Erki adamlaryň gawy bilmeliler. Qala an-Nabiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem: İnnel mer'at khuliqat min zila. Ve inneke in turid iqamata zila taksiruha. فدارها تعيش بها. حديث صحيح رواه ابن حبان وغيره. نبي أكرم عليه السلام سيد محمد رسول الله سيد عليه الصلاة والسلام erkekleri aydıptır. Ey erkek adamla bize aydıptır. Ey erkek adamla bize aydıptır. Biz bunu heleyimize aytmalı urrun değil. Görüyen mi? Heleyle şiziredir hadip. Yok. Sana man ayt diye Nebi Ekrem. Ey erkek adamlar diye. Annemi diye. Zinana sol kafırgadan yaratıldı diye. Ve sen erkek. Şonu men doğrulacak. Hiç kiplemesin. Hiç sat diyemesin. Hiç edafedat diyemesin deyip onu erkek yal doğru jetecek bolsan onu devler deyiptir. Fedariha ta'iş biha. Onu kefin eşitmenşik bol, onu yaşayacak bol deyiptir. İnne Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam cami-i beşeriyete öwriden terbiye etişi. Öylence oğlanlar. Peygamberimiz aydan ki haşa. Enataları öğretsin oğullarına öğlenmeke. Filmleri gözlepte, dinlen, filmleri gözleye hamani bir erkek bir kız qawar yanmış deyip, oham erkek yan kızın anasını erkek dostu alı görecek bolya. Olu kan hakkılları ha buyurun. Zin anasını erkek dostu alı görecek bolya. Peygamberimiz aydıptır, qawwer deyiptir. Yöne kafırgadan halk bolanlar deyiptir. Bir wagt narahat gurrun eşitsin, zindigiden yadap öýep bir çıkıp gitmeýärmi deyiptir. Kafırgadan yaradyldy deyiptir. Fedariha ta'iş biha. Eşitmeýişik bol deyiptir. Oňuşda ýaşa deyiptir. Ozul kafırgadan yaradyldy deyiptir. Awadarrak misal aýdyn, Hazreti Ömer'den dinlen. Ruya anna rajulan jaa ila Ömer radiyallahu ta'ala an. Yashku khulqa zawjatihi. فوقف على باب عمر ينتظر خروجه. Bir adam Hazreti Ömer'in halife vaktinde zinanasından zeyrenip Hazreti Ömer'in öyüne gaşyny uğraptır. Zinanası kan kepleye, zol keplapdy deyip, ýadadım näme deýin deyip Hazreti Ömer'in öyüne gaşyny gidipdir. Aham barıp afsyn kakmandyr, gözleşipdir Hazreti Ömer çykýança. Ham kulak asyp durupdyr, görse Hazreti Ömer'in zinanasy, zol kepleýän, bolmaýar kiminiň näme beýtýän diýen bolmaly, Hazreti Ömer'in ähem ühümi gelýän bolmaly, hiç de keplemeýän bolmaly. Ham bir öz ýandan aýdypdyr, "Wah" diýipdir. Men Ömer'e geldim zinanamdan diýenjek bolup, "Muň öz zinanasy muňa galmagan etdi" diýipdir. Bi Emirul Müminin bu Ömer bu haýwaty bilen muňa zat diýen ak diýipdir. Aýyoga muňa men zat aýtyp bermäýin diýip öwürlipdir ýedine. Oňa çeli Hazreti Ömer gaftan çykypdyr, görse bir adam gafsyndan bar, "Haý dur" diýipdir. Men öýme gelip barýany men diýen diýipdir. Ha ýa diýipdir ýa-ni. Ýa aýt diýipdir, näme görüň mat diýipdir. Dogrusyny aýsam diýipdir, men zenanamdan diýenip geldim diýipdir. Gafiňde durdum, sen çykýançam görsem sen zenanan saňa galmagal etipdi, sen ne kepläň ak diýipdir. Oham bu Ömer'in öýüdiniň bir müşkili bolsa men muňa aýdanmyň peýdasy ýok diýip ýylyma gaýtdym diýipdir. Onda Hazreti Ömer radiyallahu ta'ala an aýdypdyr. Meniň naharym mişirýär diýipdir. Çöregim mişirýär diýipdir. Egin maşym ýuýar diýipdir. Haram we günah ýedinne gezmeden galýan diýipdir. Näme diýip men kefini götürmäýin, oňda haky bar diýipdir. Men şonuň üçin keplämek diýipdir. Ýoksa gaty dursam kepletmesem bolýar diýipdir. Gaýta aýdyn. Inni ihtamaltuha li huquqin laha alayya. Innaha tabbaqatun li ta'ami, khabbazatun li khubzi, ghassalatun li siyabi, murdi'atun li waladi. Yaskun qalbi biha 'anil harami. Çöregim mişirýär diýipdir. Naharym mişirýär diýipdir. Egin maşym da ýuýar diýipdir. Çağamy da saklaýar diýipdir. Günäden galýan diýipdir. Bir kefini men götürmeli bolaryn diýipdir. Onda haqqy bar. Men boýnuma da wezife baki diýipdir.
Men erkek deyip onu kepletmeyecek bolsam ona ağır düşer. Onu kafırgan dövdüğüm olur deyiptir. Dövüp bolmayar deyiptir. Onu oňuşmaly bolýar deyiptir. Kaza fil kebair lil imam Zahabi. Ine erkek adamlaryň bir bilmeli ýagdaýda. Bir teberrik, bir beýik ewliýalaryň birinden bolan hikaýa geçipdir. Onuň hyzmatyny da ýetirip oham tamam edeýin. Bir Allah üçün iki dost varmış. Bir iki teberrik adam varmış. Nice yıllar geçip dostunu göreyin deyip öyüne, ziyaretine, dostunun öyüne varıptır. Dostunun öyüne varıp kafini kakıptır. Ahım öyden zenanan sesi geliptir. Kim molyan deyip. Ziyarete gelen erkek adam aydıptır. Men palanin yani erinin Allah için bir dostu deyiptir. Bam öyde deyiptir. Onu o zenana evre acı kep bilen, kahar bilen, bidirek kep bilen, sövme bilen odun yığnamağa gitti deyip kafin anırsından evre bidirek kepler kan aytyan bolmaly. İştat yok özü. Qargayan bolmaly. Bidirek kepler kepleyen bolmaly. On bu gowa adam wa deyipdir. Bir dostumyň zenanas beýli bir azawy adammış deyipdir. Bir rakda gözleşi oturupdyr. Dostunyň gelmegini odun yığnamağa gitti diýdi. Gözleşipdir görse beýlen dostu gelýänmiş. Arslanyň üstüne odun yüklep. Şiiriň üstüne odun yüklep gelýänmiş. Assalamu aleykum we aleykum assalam. Dostu bilen görüşüp, odun yere düşürüşüp, gelewer diýip öýe giripdir. Tagam goýulypdyr ýöwde, zenanasyny gygyrtdyran bolmaly. Azy kep, azaly kep, günah kep, oduna attakan bolup, oglynça mihmany utandyryp, bidirek kepler aýtýan bolmaly. İhtiramsız, terbiyesiz bir hormat zenanamıştı. Oham bir dostu yüreğinden narahatmış. Ah ben dostumun zenanası bir azawaymış deyip. Hoşlaşıp çıkıp gitipdir. Sonralar bir neçe yıl sonra yine dostunun salamına gelipdir. Kafeni kakıptır. Bir edep bilen, hormat bilen zenana cevap beripdir. Kim bolyan deyip, gow kep bilen. Onu men sen adamyň palanyň men dostu Allah üçün diýipdir. Onu hormat bilen aýdypdyr. Bir zähmetkeş ärim odun ýygnamagyna gitdi diýipdir. Iki dünýäsi abat bolsun ol benden diýipdir. Zähmetçik ýahlal çöregiň ýüzünde diýipdir. Hewre gowy edepli, hormatly, terbiýetli gowy adammış, gowy denanymyş. Şu kölgeräkde gowy ýerde gözleşdi otur inşallah soňra salamanja geler inşallah diýipdir. Gözleşipdir, dostu gelýänmiş. Emma bir edip odurlar arkasyna alyp gelýänmiş. Şiir yokmuş, arslan yokmuş. Şiirin arslanın üstüne yükler yani. Arkasını alıp gelýänmiş. Ama öýe gelen olaylanna salamlaşıp, düşürüşüp, naharın maşynda da zenanas gow kepler kepleýän bolmaly olatakdan. Howluk mançyk ýeweriň, falan edeweriň. Gow kepleri, edep kepleri aýtýan bolmaly. Aham bir dostu, ay dostum diýipdir, meňe pikirim harap boldy diýipdir. Näme pikirim harapdygyny bilýän diýipdir, özüň açyklap aýt diýipdir. Belli zat diýipdir, öňkü elimde diýipdir, ol azawy zenanan, ol şiir arslan hem odunyň getirýär. Bu gowy heley bir näjire boldy diýipdir, şu öňkü zenanam şu näme boldy diýipdir. Onda ol öýe saýdypdyr, ya ahi diýipdir. Kuntu sabiran ala tilka şirsa, ala şumiha ve ta'abiha. Ah fasakhara Allahu azza ve celle li al-asad. Thumma tuwfiyat. Fatazawwajtu hadhihi as-salihah. فانقطع عني الأسد. Onu önkü başka zenana bedellipdir. Zalim bir terbiyet zenanadı deyipdir. Hudaý üçün sabredip oturdum, ta dünýeden geçti deyipdir. Öllü deyipdir, dünýeden geçýänçe şun yzasyny Allah üçün sabretdim deyipdir. Emma şu sabrıma Hudaý maňa kuwat berip, maňa keramat berdi. Öýüň daşyny iş etjek bolsam, agyr ýük bolsa arslany men hyzmatymda goýardy şiir deyipdir. Daşarda meni keramat etdi deyipdir. Ol zenana aýryldy, öllü. Ine Allah Taala bir edepli, hormatly, salyk zenanany men zenanam etdi diýipdir. Bir salyk zenany bilen nikahlanyň märi ol arslanyna gelenak daşarky keramatymda aýryldy diýipdir. Yani insan sabırlı bolsa, insan rahimli, hormatly bolup bilse, Allah onu boş koymaýa başga ýerlerden keramat berýär. Müňlerçe insanlar, ýa-niçe hala zenana erinin kıyınçılığına sabredip mert bolup kesip bölünür, özümen sesim eşiti hewre gowy bilýändir. Kan yerlerde Allah'dan keramet görýändir.
Gerçi görünüp duran arslan gelip arkasını dirap odun çekmese de arslandan qowrak, arslandan süýjirek, gow zatlar Allah ona yürek kuwatlyk berýändir. O şunun ýalyda Azabu dinanan azasynyň içiginde onu da sabırlı bolup mert bolup geçbirenle bolsa mydam keramet görýändir Allah azza jalalan. Bir de bir kulli bir ihlas, sabır bilen mert bolup ärini ýa zinanasyny saklap birenlerin üçin bir kuwat bolsun diýip yetirdigim bolsun.